Görüşüňiziň nähile gowdugyny hiç bilesiňiz geldimi? Bu surata gow seredin kim bar bärdi? Eger ekrany normal bir daşlykda bolsaňyz, saglykly gözleriňiz bar bolsa, Albert Einstein görýänsiňiz. Emma Mail Madron görýän bolsaňyz, bir göz doktoruna görünmeňiz gerekdir. Eger äýnek takynýan biri bolsaňyz, äýneňi çykaryp görüň, tapawdyny bilersiňiz. Ýöne bu suratyň aralygyny ýa-da suratyň ullugyny ütketsek Marilyn Monroe her kim tarapyndan görüler. Inni videonu durduruň we azyrak taşlaşdyryň, ýene Marilyn Monroe'ny görersiňiz. Şol bir zady gözleriňizi azyrak ýapyp hem görüp bilersiňiz. Şunu biliň, suratyň üstüne hiç ýyly işlenmedi. Suraty daşlygyňyz artdykça gözleriňiz entäm Albert Einstein görýän bolsa, bu gözleriňiziň has gowlugyny görkezler. Bu suratlar bir suratyň pes görnüşi, beýlik suratyň goýu renklisi bilen birleşdiriler. Ve siziň näçeräk gow üns berip bilişiňize ýa-da ak renki nähil gow saýlap bilişiňize göre gözüňiz diňe belli ýerlerini görür. Ýakyndan seretdik esasan Einstein'ın murtuny we şuňa meňzeş aýratynlyklaryny görüp bilersiz. Emma gözleriňiz saglyksiz bolsa aýratynlyklaryny saýlap bilmersiz. Bu sebäpden onuň diňe Marilyn Monroe görünmesine sebäp bolar we burny, agzy, saçlary ýaly aýratynlyklaryny görüp bilersiz. Kulaklarınızda näçeräk eşitýär we näçe ýaşyndadygyny bilesiňiz gelýärmi? Geçen hepde kulaklarınız hakynda bir video goýdum. Onu da ak okun görkezän ýerine basyp tomaşa edip bilersiňiz. Aýratyn hem agza bolmagy ýatdan çykarma. Indik video çenni sag bolun.